Pygamberimiz aýdypdyr, Her kim dehret kylanda bir gezek elini ýuwsa, bir gezek ýüzüni ýuwup, bir gezek aýagyny ýuwsa, dehretä dehret bolar diýipdir. Dehretä dehret bolar diýipdir. Ýöne iki gezek ýuwsa, oň bu beraber sogaby bolar diýipdir. Ýöne üç gezek ýuwsa, hakykat meň sünnetimiň yzyna düşdi we tamam pygambaryň sünnetiniň yzyna düşdi diýipdir. Şu kefinden habaryň bolmany, şu hadysdan habaryň bolmany nähilli aýdajak? Buharyda bar, bir gezek ýuwupdyr pygambarymyz diýip nähilli halkyň ýanynda aýtjak we agzalalyk döretjek we bahana bilen dine hyzmat etýäň, hamana hadys aýtýanmyşdygyň, nagadarda agzalalyk döräp, biderek halky kefe goýmaly? Pygambaryň o sözünden habaryň bolmany. Oňam onda näme pygambarymyz bir gezek ýuwupdyr. Abu Hanifäň şägirtleri jogap berýär, ony pygambarymyz şundan çürim zarur muga suw az bolup ýetmän duran bolsa bir gezek ýuwamaly diýdigi. Zarur bolsa şonda diýdigi, ýa-da ýene bir zatdan çürim. O-da nämeden çürim? Şo jere kylsaň dähretiň dähret bolýa, hatda akallym düşündirip beripdir. Näinki hemişe pygambarymyz şeýle kylýamyşdyk. Ömründe bir iki gezek şeýle kylypdyr ýa kylmandyr. Nähili ham şony Buharyda gör akana, eý pygambarymyz bir gezek ýuwupdyr, ne hadys bar, näme üç gezek ýuwýaňyz diýip nähili aýtjak pygambaryň o kefinden habaryň bolmany. Şu tahassusy ylmyndan habaryň bolman näjire keplejek? Üçülenji mysalyny aýdaýyn. An Nuaým kale, Salleýtu wera'a Ebi Hureýre fekara'a, Bismillahir-Rahmanir-Rahim, summa kara'a bi ummil Kur'an, summa iza sellem kal, Wellezî nefsî biyedih, innî leeşbehukum salaten bi Rasûlillah. El hadisu sahih we ruwatuhu kulluhum sikat. Ulamalaň biri aýdýa, Men hezreti Ebu Hureýre bir gün ymam bolanda yzyna üýdüm diýýä. Gowy gulak asyň, düşünilmer ýaly gürrüň däl. Üstüsine üç mysal edip aýdaýyn, tä şuny bileýliň, hä her kim hadys gör akana agzalalyk oklasa, dur oglan diý. Pygambaryň müň-müň, belki million hadysleri bar, hemmesini ýat bilýäňmi diý. Ýok, oturyp onda diý. Bir adam Ebu Hureýräň yzynda üýüpdir namaz okypdyr. Sahyh hadys şu. Ýaňy ýassyn ymam Alham okymaka Bismillahirrahmanirrahimi gygyryp okydymy ýa içinden aýtdymy? Içinden aýtdy. Emma Hazreti Ebu Hureýre Alhamdan önçäk Bismillahny gygyryp aýtypdyr. Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil alamin diýip okypdyr. Oňam salam berenden soňram-da aýdypdyr, Eý, jemaat, eşdiň diýipdir. Men dogry Muhammet pygambaryň namazy ýaly okydym diýipdir. Şu hadysy hezar hadysda ýa bir ýerde görüp, nähili märekäň içinde gygyrjak? Resulullah gygyryp bismillah aýdýanmyş. Ine sahyh hadys bar diýip näjire aýtjak? Göreýli Abu Hanifäň şägirtleri näme jogap berýär? Fi Sahihil Buhari, Innen Nebi sallallahu aleýhi we sellem we Eba Bekr we Omar razyýallahu anhuma kanu ýeftetihune salate bi Elhamdülillahi Rabbil alemin. Buharyda bar. Pygamberimiz Ebu Bekr Siddik, Omer el Faruk ömür saýy ymam bolanlarynda Allahu Ekberden soňram Elhamdülillahi Rabbil alemin diýip gygyryp başlaýarmyşdykda Bismillah eşitilmerdi diýýär. Onda Ebu Hanifäň şägirtleri oňa näme jogap berýär? Ebu Hureýre gygyryp Bismillah aýdypdyr. Oňa näme jogap berýär? Jogaby şu, Dogry, Pygambarymyz hemme ömründe bir bäş-on gezek Bismillany gataňrak aýdypdyr. Halka şuny düşündirjek bolup, ummata şuny şuny düşündirjek bolup ki, alhamdan öňçäk Bismillany içinden aýdýandyrin, Bismillah aýdylmaýarmyka diýamaň. Şondan üçin Pygambarymyz bir bäş-on gezek Bismillahirrahmanirrahim gaty aýdypdyr. Şu gürrüňlerden içinden habaryň bolmasa, nähili aýtjak? E, men sahyh hadys gördüm. Pygamberimiz Bismillah gaty aýdýanmyş. Ahulla ýuwaş aýdýar. Muny bilenak hiç kim. Türkmen ahullaň sowady ýok, näme ýok, nähili aýtjak o hamşyny? Bes belli bolýa, Pygamberimiz aýdypdyr. Hudaý şoň ýüzüni hoş etsin. Meň hadysym eşidip-de halka aýdýa diýä, tahassusy elmi gürrüň bolmasyn. Nirde bolsun, Pygambaryň aýdan sözi bar, şuny eşitdir. El muslim men salimel muslimune min lisanihi we ýedihi. Pygambaryň aýdan sözi bar, sahyh hadys. Çyn musulman adam bir musulmandyr. Halk şoň elinden, dilinden rahatdyr diýä. Şuny aýdyber halka. Yhtylaf gürrüň oklama orta. Bilmezden gelen. Hiç zatdan habary ýokdan gelen. Men bir ýyl, iki ýyl bäri okaýan diýmeden gelen. Men on däne, ýigrim däne, ýüz däne kitabym bar diýmeden gelen. Men kän ustatlary gördüm diýmezden gelen. Ýa meselem pygambaryň aýdan sözi bar, Innallaha taala awha ileýe. En tawadau hatta la yafhar ahadun ala ahad we la yebgi ahadun ala ahad. Kaza fi sahihi Muslim. Hudaý aýdypdyr Resulullaha, aýt diýipdir, hemme kişi pespäl bolsun diýipdir. Hiç kim hiç kime mutekepbir bolmasyn, hiç kim hiç kime zulm etmesin. Şejere hadyslardan aýdyber. Dine ýüregim dänýän bolsa. Içinden habarymyz ýok däm, tahassusy ylmyndan habarymyz ýok däm. Hop, şijirek Resulullahyň bir nesihaty aýdan sözleri bar, şolary halka eşitdiribermeli. Emme ýok, ýaňky ýanak kamyl mysal. Ohan sen sorag etseň, şojirek hadysda näç däne bar, içinden habaryň bolmasa aýdyp bolmaýar. Içinden habaryň bolmasa, başga ýerlerden-de habaryň bolmasa aýdyp bolmaýan hadyslar näçe däne bar? Hudaý üçin jogabyny aýdyn, näçe müň däne bar. Şolardan habaryň ýok bolsa näjür aýtjak? Müň-müňden bar şo jüre hadyslar. Bäş däne, ýüz däne, 500 däne däl-ha. Müň-müňden bar. Hemme ýerinden habaryň bolmasa aýdyp bolanak. Ine, Hudaý üçin bize bir nesihat, ki pygambaryň sözüni eşitdiremizde, ýa şo barada gudrat ylmy tesellüt kamyl bolsun, ýogsa da nesihaty ýerine ýetirmeli bolsun. Allah Taala aýdýan we eşidýänlere amel we eser bersin inşallah. Hudaý agzalalygy aýyrsyn. Hudaý Taala ittihat bersin, emniýet bersin, parahatçylyk bersin. Biri-birini ýykjak bolup, biri-birini dargatjak bolup, biri-birini ýamanlajak bolup, Hususan, dindar adamlaryň arasyndan aýrylsyn jan Hudaý. Hudaý içerilerde mähebbet bersin, ulfet bersin, agzybirlik, halal yrsgaldan aýyrmasyn inşallah. Bir Alham, üç Kulhuwalla, Sureýi Felak we Nas goşup okaýalyň. Ötenleň ruhuna bagş etdi, il günümize doga ederis inşallah. Okyberiň.